Dostlar makaron biznesine gyzykýanlar üçin bu wideo gelsin. Ine görşüňiz ýaly makaron apparadyň nähili düzülişi bu wideoda görkezjekdiris dostlar. Ujuny nädip çalyşlamaly, motory näçelik. Dostlar motory özi iki dürli bolup gelýär. 380 dişleýäni bar. 220 dişleýäni bar dostlar. Islege görä etdirip bilýäňiz. Ikisiniň hem bahasy bir, üýtgänok. Öňüniň pyçaklary bar, kesip durýan ýeri dostlar. Edil masroka ýaly bolýar dostlar işleýiş prosesi. Ýöne birazjyk daýawrak bolýar we nerjaweyka materialdan bolýar dostlar. Indi şulary açar bilen aýlaýaň. Oňa dedim ine şu dostumyz görkezýär görşüňiz ýaly. Aýlaýar, açýar dänim. Ine şu taýdan urýar, çykýar nemesi. I täze haýsy ujuny goýjak bolsaňyz, ine şular ýaly ötürip ýene täzeden ýerine dakýaňyz dostlar. Täze harydy öndürip bilýäňiz arkaýyn. Hijem gyn däl dostlar. Ine görşüňiz ýaly hijem gyn däl. Arkaýyn işledip bilýäňizler. Içiniňem aýlanyşy şular ýaly dostlar. Işledişi her dürli uçlary bar. O ýere özünde 3 sany uç gelýär dostlar. Ine şular ýaly makaron çykarýar. Sagatda 80 kilo dostlar. Kime gerek bolsa habarlaşyň. Paketlerini hem getirip berýäs dostlar. Paketleri örän arzan. O barada da indiki wideomda goýup geçýän. Dostlar hijem çekinip oturmaň şu biznesi polny ýola goýmana kömek edýäs. Dokumentlerini açyşmana hemme zadyna kömek edýändiris. Şu paketlerem daşary ýurtdan getirip berýäs dostlar. Prosto bir teňňä durýa dostlar şu paketleri. Arkaýyn içerki bazara öz harydyňyzy öz brendiňiz boýunça çykaryp gorkman daşary ýurtlarda-da satyp biljeksiňiz. Polny bilgi almak üçin meň ine şu taýda görünýän sosial medialardan maňa ulaşyp bilýäňiz ýa-da şujagaz nomerlerden. Görüşýänçäk sag.